والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد كان لكم آية في فئتين التقتا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم خلوهم لعنهم الله تعالى ولعن من معهم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين از فرش تا عرش خدا برسیدان خیر الورا قربش عطا گشت لقاء بلغ العلا بكماله حسنش یوسف خوب تر پیشش خجل شمس و قمر بروي فدا نور بشر كشف الدجى بجماله جامع صفات أنبياء أزب البشر تا منتهى نآمد بمثل مصطفى حسنت جميع خصاله تسلیم صلوات خدا از ملائکی با صفا نازل با احمد مجتبا صلو علیه و آله Hemmeleriňiz yhlas bilen bir mertebe Durud Şerif okyň. Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema sallaýta ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakta ala Ibrahim we ala ali Ibrahim inneke Hamidun Mejid. Aziz gadyrly hormatly muhlis mutadayyin musulman byraderler we belent günüň tawassuty bilen we ala tugrasanlaryň wasytasy bilen meniň awazymy her ýerde eşitýän muhlis mutadayyin musulman byraderler bu gün huzurlaryňyzda taryhy islam we Sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 114-lenji bagşy, 114-lenji dersi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul dersimiziň mowzusy hem Gazwaýy Banu Kaýnuka, Ýehud Ýehudylaryň bir ketdeken kabylasy, kowmy ki Banu Kaýnuka diýerdi. Şol kowumlaryň mukabalasyna ki wagty ki olar Allah jelle jelaluhu we Resulullah sallallahu aleýhi we sellem we islamga tawhin etdiler, istihza we tamaskur etdiler. Tejawuz etdiler, zulm etdiler. Perwerdigarymyz tarapdan ferman boldy ki, olaryň mukabylasyna jihad ediň diýip. Kablan olaryň tawsiýalaryny, desiselerini, plan we programy şumlaryny ba tefsil eşitdiňiz öňki mejlisde. Wagty ki olaryň Zulm-u sitemi haddan aşdy. Olaryň özi öz elleri bilen, öz dilleri bilen Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge we sahabeý kiramlarga eden ahd-u peýmanyny döwdüler, nakz etdiler. Wagty ki olar ahd-u peýmanyny döwdüler, nakz etdilermi? Perwerdigarymyz Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge aýtdy ki, Bu kafirlerde hususan Ýahudda ahd-u peýman ýok. Bular öz elleri we agyzlary bilen ahd-u peýmanlaryny döwdüler. Şol jihetden bularyň ahd-u peýmanlaryny öz üstüne taşla diýdi. We bularyň mukabylynda jihad et diýdi. Pygamber sallallahu aleyhi we sellem Şawal aýyň 16-njy gününde sene 2-nji hijride Sahaba-i kiramlarga ferman sadyr etdi ki, musallah boluň, hemmäňiz amada boluň, kabile-i Banu Kaýnkaň üstüne Allah Taala tarapdan ferman berildi jihad etmeklige. We öz jaýyna Abu Lubaba ibnil Munzir Ansary razyýallahu taala anhun janişin mukarrar etdiler. Namaz berer ýanak Mesjid-i Nebewide. Öz jaýlaryna olar kaýmakam etdi. We özleri hem zirelerini, demir kärelerini giýip, we salalaryny dakynyp, Sahaba-i kiramlaryň alyna düşüp Pygamber sallallahu aleýhi we sellem hereket etdiler. Şawwal aýyň 16-njy güni te sene 2-nji hijri te Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahaba-i kiramlaryň bir ketde jemaaty bilen özleri baraýras musalla bolup Ýahudyň ketdeken kowmy Banu Kaýnkanyň üstüne hereket etdi. Pygamber sallallahu aleyhi we sellem awwal bularyň bazaryna baryp, kowumlary, moýsefitleri jemläp, waaz we nesihat eden tyllasynda bular gaty gürrüňler aýdypdy. Bizleriň 700 nefer musallamyz bar. Salaý sakile we hafyfalar bile bizler musalla. Bizler ol Bedriň meýdanynda urşan neferleriň şekilli nadan, jahil, akypmanda neferler däl. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemge syýasat görkezipdi. Amma wagty ki Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah Taalanyň izni bilen öz muhlis jemaatlary bilen musalla bolup hereket etdi. Bular habar boldular ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem öz sahabalary bilen bizleriň üstümize geliyormuşum. Bularyň palawanlary, serdarlary, moýsefitleri, şol syýasat berýän neferleriň hiç haýsy amada jeň bolup bilmediler. Hemmesi hamuş bolup näme etjegini bilmän heýran bolup galdy. Allahu ekber diýip awaz edip. Bu islamyň syýasatydy. Bu Resulullah'yň syýasatydy. Bu sahaba-i kiramlaryň ruhaniýeti, manawiýeti, joşu, jezbu, ihlasynyň syýasatydy. Subhanallah diýip Ki bular hareket etdi, olar aýak elden düşüp galdylar. Bilahire näme eder? Bularyň ketleken kalasy bardy. Hemmesi gaçyp gala girdiler we galanyň derwezelerini bentlediler, fakat galanyň işiginde paýradar goýdy. Hiç bir serdary tapylmady ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onuň sahabalarynyň hilafyna mukabil etmeklige, uruş etmeklige. Ta hala çenli, ta hala çenli Ýehudyň adaty şul ki, Ol özi açaýana we mustakillen musulmanlar bilen hergiz mukabyl bolup bilen däl. Ende-sende eger mukabyl bolsa hem derrew şikest diýip gaçyp nakam bolup giden. Bilahyra Pygamber sallallahu aleyhi we sellem sahabalar bilen baryp kalany muhasere etdi. Bularyň ne serdarlaryndan derek bar. Bularyň ne şahsawarlaryndan, pahlawanlaryndan, ne bularyň saraý sakile we hafifalaryndan derek bar. Hemmesi kalanyň içinde busup ýatyrlar. Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň sahabalary Banu Kaýnkaň Ketbeken galasynyň daşyny muasyr etdi. Amma derwezeleri mähkemdi, pugtady, paýradarlary bardy. Pygamber sallallahu aleyhi we sellem aýtdy ki, ta özleri tarapdan tejawuz bolmasa, uruşy şuru etmese, sizler şuru etmäňler, galany masyr edip duruberiňler diýdi. 15 günläp galany muhasara etdiler. 15 gün Pygamber sallallahu aleyhi we sellem sahaba-i kiramlar bilen Banu Kaýnkaň galasyny muhasara edip ýatdy. Subhanallah. 16-njy günte Zulkada aýyň awwalynjy günte Bular Moýsefi diýiberdi ki, bizler teslim boljak. 15 gije gündizläp ýatandan soň, bazylarynyň azykalary tükendi, teň galdy. Uruşyp bilmediler, mukabyl edip bilmediler, muhasyradan çykyp bilmediler. Bil ahyra teslim bolmana bular teslim aldy. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Munzir ibn Kudama radıyallahu ta'ala aýtdy. Bir guruh asakir islamlardan bularga berdi. Galanyň işigine baryň. Ýeke-ýekeden çykyp gelsinler we çykanlaryny daňyň diýdi. Daňyň! Daňmasaňyz, imkany bar ki, bular köp şerir, köp mekkar bular. Bizler teslim boljak diýip daşary çykyp imkany bar ki, bularyň özi haýsy bir hadys etse. Hazreti Munzir ibn Kudama radıyallahu ta'ala anhu Jawanlaryň bir guruhlaryny mujahitlerden alyp bardy. Galanyň derwezesini açdylar. Çykanlarynyň hemmesini elini mähkemläp daňdy. Subhanallah diýip awazy. 400 nefer zirepoş we 400 nefer begaýr zirepoş. Amma hemmesi edermen, Daýaw, pahlawan, jowan neferlerdi. Lekin ýüreklerinde iman ýokdy, şol jähetden bularyň özi zelil boldular, har boldular, teslim boldular. Amma mejburlykdan teslim boldy. Bul teslimiň özi mejburlykdan bolan teslim şol jähetden bulary katl etmeli bolýardy. Amma ol nefer ki, hiç uruş ýok pylla, muhasyrada galmadyk pyllasynda. Musalla bolup, gaçara, gutulara ýer bolup duran pyllasynda gelip, eger ähli islamga teslim bolsa, ony katl etmeli däl. Ony öldürmeli däl. Onuň salasyny almaly, iman piş etmeli, kabul etmese, ony öz ygtyýaryna goýbermeli. Teslim bolan adam boldy. Jizýe kabul etse, amma kaýsy kafir ki, mukabyl edip, uruşyp, muhasyrada galyp, bil ahyra mejbur galyp teslim bolsa, ony katl etmeli. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy ki, hemmesini daňyňlar. Daňyp bolandan soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Allahtanyň fermany bilen bularyň katlyna höküm etmekçindi. Wagty ki bularyň hemmesi daňyldy, Kablan eşitdiňiz ki Abdullah ibn Ubey ibn Salul Bul gazway Bedirden soň gorkup musulman bolupdy zahyran. Ondan owala musulmanam bolan ýokdy. Gazwa-i Bedirden soň 250 nefer, 300 nefer munuň partilary bardy. Şol partilary bilen zahyran baryp musulman boldy, eger musulman bolmasak imkany bar ki bizler hem ortadan beýinden gitsek şol jihetden zahyran musulman bolaly. Amma Kafyrlygymyzy, münkirligimizi öz kalbymyzda, batynymyzda gizläli diýip, bularynyň özi meşwere edip, Abdullah ibn Ubeý ibn Salul pygamberlerimiziň ýanyna baryp, kelime okyp, siziň haklygyňyzy bildik, diniňiz hak eken, ýoluňyz hak eken diýip musulman bolupdy. Abdullah ibn Ubeý ibn Salul bu reis-ul munafikin kabile-i Hazrajyň ketde serdarysy. Zamany jahiliýetde. We şul kowmy Benu Kaýnka bilen bular halifdi, hem ahddi. Bir-birine himaýat etýärdi, dostluk, rafakatlyk ortada bardy. Uruşlarda, mukabyllarda duşman gelen pille bir-birine bakyşýardylar, kömekleşýärdiler. Bularyň ortasynda ahdu peýman bardy, haliflik bardy. Abdullah ibn Ubay ibn Salulyň özi gördi ki, munuň tarapdarlary, dostlary, ketde-ketde serdarlary hemmesi daňyldy, bendi boldy. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanyna barmanka, munuň özi Munzir ibn Kudama radiyallahu anhu aýtdy ki, näçe daňýarsyň bulary? Teslim bolan adamlar näme üçin daňýarsyň? Çöş bularyň ellerini. Gelip bir tarapdan öz çeşmäni aşyryp etdi. Munzir ibn Kudama radiyallahu anhu aýtdy ki, bize pygamberimiz emretdi daň diýip. Bendileriň ýanyndan aýlanma diýdi. Aýlandyň seniň özüňi alyp daňaryn diýdi. Muny iteläp bendileriň ýanyndan kowup goýbardy. Bu Ibn Saluryň özi. Abdullah ibn Ubay ibn Saluryň özi bu ýerden gaýtdy. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanyna geldi. Munuň içine büre giren ýany bolup barýar. Näme üçin ki bu? Kafir özi. Batynan musulman däl. Ol kafir dostlaryny daňyp durlar 700 neferi. Bul durup bilen ýok batyrda. Pygamberlerimizin ýanyna gelip aýtdy ki, Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bular bizleriň kadim zamandan beri halifimiz bolýar. Difagerimiz bolýar. Dostumuz, rafikimiz bolýar. Şu bahşiş et daňma. Meniň ýüzümi gör bahşiş etginiň. Maaf etginiň. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy ki, bahşişlik, maaflygam şunça bolar, hadden aşdy. Indi Allah talan kahru gazap bularyň üstüne geldi. Indi maaflyk we bahşişlik ýok diýdi Allahu ekber diýip awazy. Bul köp bir şelli adamdy. Pygamberlerimiz owala ýalbaryp gördi. Pygamber sallallahu aleyhi we sellem ýüzüni o tarapa sowdular bu münafykdan. Soň pygamberlerimiz o tarapyna baryp ýalbardy. Pygamberlerimiz ýüzlerini bu tarapa sowdy. Soň bildi ki pygamberlerimiz bunu goýbarjak däl, bahşiş etjek däl. Çapalap gelip pygamberlerimiziň allaryna çöke düşüp pygamberlerimiziň demir kärleri bar ýakalaryndan tutdy. Ýakalaryndan tutup, ýalbarmana başlady. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy ki, "Waý haka arsilni." Halakatlyk bolsun sana ey İbni Ubay ibn Salul goýber meni. Hudanyň düşmanlaryndan difa etme. Goýber meniň ýakamy diýip söyledi. Men bulary goýbermeýän diýdi. Munuň özi Islama tejawüz etdi, Kurana tejawüz etdi. Sahabanyň nebu namysyna tejawüz etdi. Bularyň özi her noway zulmu sitemlerini, makru çansu firiplerini daryk eden ýoklar biziň mukabylymyzda. Bugün Allah Taala'nın fermany geldi, biz goýbermeýäris muny diýip subhanallah diýip bawady. Bel ahyra Ibn Ubeý ibn Salulyň özi pygamberlerimiziň ýakasyndan tutup otyrdy, goýber diýenden ýakasyndan goýberman, munuň özi ýalbarman aşyryp etdi. Pygamberlerimiz sakgallaryndan syryp, kasam içdi ki, kasam içip aýtdy ki, eý Muhammed! Eger sen şulary goýbarmasaň, men seniň ýakaňy goýbarmaýan diýip, munuň özi dadu perýat ediberdi şo ýerde şellelen. Bilahyra Pygamber sallallahu aleyhi we sellem gördi ki, sahabalaryň ortasynda bir fitne peýda boljak. Merdimleriň ortasynda bir galatpahymlyk peýda boljak. Musulmanlaryň özüniň bir ketde moýsefidi Pygamberiň ýakasyndan tutup ýalbaryp otursa hem munuň aýdanyny etmedi diýip, bir betgümanlyk peýda boljak. Bir fitne peýda boljak. Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem aýtdy ki, meniň ýakamy goýber, onda biz bulary katl etmeli bolmadyk diýdi. Katl etmeýäris diýdi. Soň Ibn Ubay ibn Salul pygamberleriniň ýakasyny goýberdi. Pygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem Hazreti Ubada ibn Samit radıyallahu ta'ala anhu aýtdy. Hazreti Ubada ibn Samit radıyallahu ta'ala anhu bul hem şolaryň halifi awwal zamany jahiliýetde. Amma aýtdy ki, ey Ubada ibn Samit, men muny Ibn Ubay ibn Salula teslim etjek däl. Sana teslim etjek bul bendileri Katletmeli-hä bolmadyk, amma üç günüň içinde şular mantykasyny goýbarsyn-da, sahaý Medineden, mantykaýy Medineden munuň özi çyksyn diýdi. Jalawatan bolsun diýdi. Çykaryp goýber, sen şuňa wezipedar öz neferleriň bilen diýdi. Mutawajjih boluň. Hazreti Ubada ibn Samit radıyallahu anhu olaryň özi hakyky musulmandy, waky musulmandy. Olar aýtdy ki, ýa Resulallah, atabarra'u ilallahi we ila rasulihi we atawallallaha we rasulahu. Men Allah Taalaga tarap we onuň pygamberine tarap meniň özüm duşmanlardan beraat hasyl etgen subhanallah diýip awaz eder. We Allah onuň Resulyny meniň özüm dost tutýaryn. Wal mu'minin we musulmanlary dost tutýaryn. We ubarri'u min halfil kuffari we wilaýatihim subhanallah diýip awaz eder. Men öz beriligimi izhar etýärin, beratymy izhar etýärin, kafirlerge halyf bolmaklykdan we kafirleri dost tutmaklykdan. Siziň duşmanlaryňyzy we Allanyň duşmanlaryny biz duşman tutýarys. Biziň halfymyz we biziň dostlugymyz, rafakamyz bular bilen ol wagtda halas bolan teki kaýsy wagtda kelime okyp musulman bolan diýip subhanallah diýip. Siz üç gün wagt berdiňiz, üç güne goýman men bulary mantykasyndan çykarýan diýdi subhanallah diýip awaz edip. Bil ahira Hazreti Ubade ibn Samit radıyallahu anhu baryp aýtdy ki, sizler Pygamberlerimiz katl etmeklige ha muaf etdi. Bakşyş etdi lekin sizler jelawatan bolmaly üç günde mantykaňyzy goýbaryň çykyňlar diýdi. Üç günde mantykaňyzy goýbaryp çykyňlar. Fakat şu özleriňiziň göterip bilen zatlaryňyzy alyp gitmeli. Amma sowarileriňiz, ulaklaryňyz, aslahalaryňyz hemme zatlar galmaly. Fakat şol özleriňiz ähli awlatlaryňyzy öz göterip bilen zatlaryňyzy alyň däligim çykyň mantykany goýbaryň. Bolmasa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň sizleriň üstüňizde kahru gazaby gaty diýdi. Soň bular bir-biri bilen meşwere etdiler ki, mantykany goýbaryp, bul jaýlary goýbaryp, bul howlary goýbaryp gidenden-hä ölmekligiň özi behter diýdi. Näme iş eder? Ýene bularyň özi şol munafyky Ubeý ibn Ibn Ubeý ibn Saluly ýanlaryna diledi. Aýtdy ki, şunçalyga etdiň bizlere katyldan, ölümden nejat berdiň. Bizlere indi bizlere şul jaýymyzda berkarar bolmaklyga hem ijaza alyp berginiň diýip şöyle diýdi. Abdullah ibn Ubay ibn Salulyň özi bularyň ketde moýsefitlerinden bir näçeler bir näçelerini yzyna düşürip gaýtdy. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem haýsy otaklarda ki bolýarsa, haýsy jaýda ki bolýarsa, bularyň işiginde Uwaým ibn Saida radıyallahu anhu paýradar dursa. Uwaým ibn Saida radıyallahu ta'ala anhu. Ýene ýaňky munafygyň özi bul ýahudlaryň moýsefidini yzyna düşürip gelip, pygamberlerimize duşurjak bolýar. Işikde Uwaým ibn Saýda razyýallahu anhu durdy. Bul gelip aýtdy ki, işigi aç. Biz Muhammede duşjak. Mana şul moýsepitleri alyp geldik, bir uzry zary ýetjek. Hazreti Uwaým ibn Saýda razyýallahu taala anhunyň gahary gelip durdy. Awwalam seniň eden işiň az däl. Paýgamberimiziň ýakasyndan tutup paýgamberlerimizi şermende etdiň. Pygamberlerimize biedeplik, biehtiramlyk etdiň. Sen bedbagtda meni işik açarmy? Daýaw adam Ubaý ibn Ibni Ubaý ibn Salul munafygy çepden gaýdyryp, haýata eltip urdy. We munuň maňlaýlary ýarylyp şo ýerde, kelleleri zahmi bolup, ganlaryny akdyryp zelil har bolup galdy munuň özi. Subhanallah diýiň babalylar. Allahu ekber diýiň babalylar. Tiz hereket et şu ýerden. Hereket etmediň şu ýerde seniň gerdeniňi gyrkyp taşlaryn. Sen munafyk sen diýdi. Ýene bar sen Resulullah'a biedeplik etjek bolýarmyň, şellelik etjek bolýarmyň? Tiz öwür şu ýerde. Dostlaryň bilen bul ýahud rafiklaryň bilen hereket et bolmasa hemmäňizem katl edip taşlaryn diýdi. Allahu ekber diýme awazy bilen. Ibn Ubay ibn Saluryň özi ganlaryny syryp, jaýyndan turdy, näme çekjegini bilmän otyrdy, paýgamberlerimiz içerde duşara goýmady, işik açmady. Soň ýaňky ýahudlaryň serdarlary moýsepitler aýtdy ki, eý dostumyz diýdi. Ibn Ubay ibn Salul munafyk aýtdy. Sen bizler üçin köp teklipler çekdiň. Seniň ganyň döküldi. Sen köp hyzmatlar bizlere etdiň. Indi bul mantykada seniň aýdanyň bolmasa, seniň gepiň tutulmasa bizlerem durup bilmeris. Ýör yzymyza gaýdaly, bizler indi göçmesek bolmaz diýdi. Allahu ekber diýiň awazy bilen. Bular gaýtdylar. We bularyň özi öz jaýlaryna, kalalaryna gelip, howlularına gelip, öz mahsus närselerini aldylar, göterip bilen närselerini, alyp bilen närselerini aldylar. We galanlary galdy. We Hazreti Ubada ibn Samit radıyallahu anhu öz neferleri bilen bulary haýdap alyp gitdi. Bulary haýdap alyp gidip ta Şamyň serhedine bulary haýdap alyp bardy. Azruat diýen bir mantyka bardy Şamyň serhedinde. Şo ýere alyp baryp, şundan bärde sizler durmaň diýip, bulary şo ýere haýdap goýberdi, jelawatan etdi, ferar etdi. We soň özleri bäri gaýtdylar, subhanallah diýip awazy berdi. Allahu akbar diýip. Ana soň Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Sahaba-i kiramlarga aýtdy ki, bularyň galan gaçan zatlaryny, aslahalaryny, hemme zatlaryny jemläp getiriň. We muny mujahidleriň ortasynda maly ganymatlar taksim ediň diýdi. Tamamy galan gaçan zatlaryny, esbaplaryny, hemme aslahalaryny, oklaryny, Hemme zatlaryny jemläp alyp geldiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem humusyny emr etdiler ki, çykaryň. Içinden humusyny çykaryp Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge berdiler we galanlaryny mujahidinlerge takdim etdi. Mujahidleriň özi salim we ganym bolup, fathu nusrete eýe bolup, diniň we islamyň bir mekkar düşmanyny mantykadan jerawatan edip, wapas bularynyň özi Medine-i Münewwerege geldiler, subhanallah diýiň awazy bilen. Ana bolsa aziz kowumlar, Ýahudileriň üç kabilasyndan Ketteken kabilasy ki, şu Medinede bularyň özi takryban kabileýi Hazraç bilen muttasyl bularyň özi zindelik etýärdiler. Bularyň özi öz Falu, şum fallaryna we öz şum amallarynyň netijesine gereftar bolup, bularynyň özi zelil-u har bolup, ketdeken bazarlaryny goýbaryp, zergeri dükanlaryny goýbaryp, ýagşy-ýagşy belent menzil howuzlaryny, jaýlaryny goýbaryp we bularynyň özi jelawatan bolup, Allah tebarek we taalaň şul kowluna misdak bolup ki, zuribat aleyhimu zilletu wal meskene. Nirde iki bolsa Hudaý Taala aýtýar, bul kowmy Beni Israilga biz zilletu meskeneti bularyň üstüne musallat edip goýduk diýer. Ki bular zilletu harlygy göterip reswa reswa bolup bularyň özi jelawatan bolup gitdiler. Ana bu aziz kowumlar kowmy Benu Kaýnkaň Islamga Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemge eden tawhinleriniň we düşmandarlyklarynyň netijesi. We şolaryň neslu nesebinden hala çenli kyýamata hem bar. Islamga düşmandarlyk etýänler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemge. tawhin etýärler. Görüp otyrsyňyz, mana bir näçe hepde öten ýok. Fransda haýsy bir mekdebinde bir ýehudi muallimi boldy. Kim munuň özi? Mezmuny resmiň muallimi ekeni. Kartunek diýer ekeni adyna. Munuň özi oglanlara Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň kartunyny gurşatýar ekeni. We özi şony gurşap, şony resim berýär ekeni. Mana şuny gurşan Pygamber sallallahu aleyhi we sellemiň Nauzu billahi min zalik şekli suratlaryny bir ýaramaz şekli suratda Bir bet şekli suratda gurşap, oňa tawhin edip, istehza edip, masgara edip, mana musulmanlaryň paýgamberi, mana musulmanlaryň rehberi diýip, munuň özi görkezýär diýýär. Amma Allah tebarek we taala her wagtda, her zamanada öz paýgamberinden, paýgamberiniň waryslary bilen, şagirtleri bilen, aşyklary bilen defa eden. Şol mekdepde Abdullah Şişan diýer eken. Bir musulman jawan bar eken 18 ýaşynda. 18 ýaşynda. Bul ýaňky muallim aýdypdyr ki, biziň paýgamberimize tawhin etme. Munuň kartunyny gurşama. Munuň eksini gurşama. Bul gahar edip soňky sapar şagirtleriň hemmesine de emreden eken ki, her kaýsylaryňyz sizleriň muhtalif tarikada Bir masgara amyz tarykada gurşap geliň Muhammediň eşsine. Kartunyny gurşap geliň. Amma bu jawanyň özi joşu jezba gelen wagty ki kaýsy güni ki hemme şagirtlerine hem kartun gurşadyk gelenti. Özi hem bir beterräk suratda nauzu billahi min zalik biziň paýgamberimiziň şu suratyny gurşap gelenti. Munuň özi bir mowke tapyp, şol gün şama çenli bir ötgür pyçagy tapyp gelip, munuň özi şol kartunikdi soýup, gerdenini kalam edip, gyzyl gana boýun, onuň kellesini boýap o tarapa taşlady. Hemmeleriňiz resanlarda görýärsiňiz. Allahu Ekber diýen awazy bilen. Belent awazdan Allahu Ekber. Bu hadysadan habar bolup, Faransyň özi hem paýtagtynda Paris diýen paýtagtynda geldiler jemlenişip, munuň elinde bir pyçak bar. Pyçagam gana bulaşyp dur. Bu Resulullah'yň yşkynda, Resulullah'yň difa etmeklik üçin Resulullah'yň düşmanyny söýdi. Öz yşk we muhabbetini izhar etdi. Polisleriň özi gelip muny destgir etjek boldy. Amma hiç haýsy ýakynda gelip bilen ýok. Hiç haýsy ýakynda gelip bilen ýok. Haýsy polis ýakynda geljek bolsa muny ol pyçaga baýlap üstüne sürgüp gaçyp gitýär. Allahu akbar diýip awazy. Bir ahyra muny tutup bilmediler, destgir edip bilmediler we muny ok bilen urup şehit etdiler. Allahu akbar diýip awazy. Şehit boldy. Bilahyra musulmanyň bu gaýrat we jüratyny görüp, görýärsiň mana şu pellaş. Reisi Cumhur Mekrun bedbahtyň özi. İslam'a we peygamberlerimize özi bir ser elan tevhin edip we aýtdy ki serkari idaralara Muhammedin kartuny eksi ýapşyrylsyn diýip munuň özi ferman sadyr etdi. Amma lekin hemme ýerde görýärsiňiz elhamdülillah tamamy jahanda musulmanlaryň özi bidar her ýerde tazahuratlar bolup Kança memleketleriniň özi bularyň sefaratyny kop çykaryp goýbardy. Kança tüccarlaryň o ticaretini goýbaryp gaýtdy. Kança dükandarlar marketleriň özi Fransız tamamy mal ticaretlerini dükandan çykaryp otladylar Allahu Ekber diýip awazy bilen. Elhamdülillah, 1400 ýyl ötenden bäri hala hem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň şol aşyklary ki, şol aşyklary ki peygamberlerimize eden tawhini üçin kavmi Banu Kaýnkany jelawaten edipdi. Olary haru zelil edip mantykadan çykaryp goýbarypdy. Resulullah'yň intikamyny olardan alypdy. Şolaryň warisleri elhamdülillah bugün hem bar. Elhamdülillah diýin hemmeleriňiz. Şol jihetden hemmeleriňiz agah boluň. Bu wakiadan we hemmeleriňiz lanet aýdyň, beddua ediň, ýürekden bet görüň, ta ki öz muhabbetiňiz Resulullaha izhar bolar. Ýene subhanallah diýip awazy beren. Belent awazy aýdyň la'anahumullah. Allah Teala lanet etsin, lanetin nazil etsin ol bedbahtlaryň üstüne. Ki biziň peygamberimize tawhin etýärler. Biziň dinimize, İslamyza tawhin etýärler. Amma İslamyň, Resulullah'yň şiirleri hala hem. Olarynyň özi bagaýrat, ki olarynyň özi öz paýgamberinden difa etmeklige gaýratu, jüratu liýakaty bar Allahu Ekber diýip awaz edeniň. Hemmeleriňiz bidar boluň. Hudaý nakasta haýsy birimiz bul wakyýa we hadysalary eşidip, şolarga bir lanatam aýtman, ýürekden bir bedem görmän, bir nalynman eger gezip ýöräsek, onda muhabbetimiz u imanymyzda halal barlygynyň alamaty. Allah Taala hemmelerimize öz mahbub Resulymyzdan, öz mahbub dinimizden, islamymyzdan difa etmeklige, sahabalar şekilli janymyzy, malymyzy, zindeligimizi gurban etmeklige towfik we hidaýat nasip etsin. We ahiru dawana anilhamdülillahi rabbil alamin. Rabbena taqabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim. We sallallahu taala ala hayri halqihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmaîn bi rahmetike ya erhamer.